Demek aslı nereden gelen eken musulmanlığına we kimin bayramı eken şul? Hristiyanların dini bayramı. Ve içindeki arşa bedemek, yolka bedemek aslı butparazlıktan gelen, çokunulayan bir ağaç soňaman özlerçe hristiyanlaştırıp İsa'nın doglanýylan baglanşdyryp goýýarlar. Ve şu bayram musulmanlar gowadyp oýlansak, gowadyp unswersek, köre-körlük etmän, okap, bilim esasında, tarih esasında, dinimizin akidamız esasında şuna seretsek, tarihimiz esasında seretsek göreriz. Şul bayram küfre we şirke bolan, küfür we şirk bolan, iň bir yaman söz bolan, hatta şu sözün yamanlygy sebäpli yer gökde titirejek bolan bir erwet söz wa. Ol hem näme İsa Allahyň ogly, İsa Allahyň özi, Allah üç bölekdir, ata ene ogul diýen aňyr derece müşriklik we kapyrlyk bolan onanja esaslanýar şul bayram. Şol onançdaky adamlaryň bayramy we şolaryň simwolu şul. Şol aňryjy müşriklik we kapyrlyk Allahyň ogly we şol ýanky İsa Allahyň özi, ata ene ogul ýa-da bolmasa ata ruh ogul diýen hatta näme şu sözüň erwetliginden dağlar, daşlar çıdaman, gorkudan ýarlaýjak boldy diýe şu sözüň erwetliginden. Şuňa alakka bir erwet söze esaslanýan bayram. Şu bayramyň taryhy barada başgarak gurumlarym ba, ýöne hemmesi şol aýdylanlaryň daşyna aýlanyp dur. We hemmesi şoň hemmemizden bilýär şol Hristiýan bayramy. Şol Hristiýan bayramy. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diye Müslüman doğanlar Maide suresi 5. sure 17. ayetinde لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَس۪يحُ بْنُ Meryem. Allah Teala aydiya Allah Meryem oğlu İsa'dır diyenler kafir boldu diye. Allah saklasın ne il ervet söz. Peygambere näme diýdiler? Allah'ın oğlu diýdiler. Ya da näme Allah'ın özü diýdiler. Allah Meryem oğlu İsa'dır diýdiler. Ya olmasa yine Maide suresinin 73. ayetinde Allah Teala näme diýer? لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ ثَالِثُ ثَلَاثَةً. Allah üçüncüsüdür diyenler kafir boldu diye. Yani näme diýerler? Şu İsa Allah'ın oğlu diýe. Soňam Allah'ın özü diýe. O bir näme aýal maşgaladan doglan. Allah saklasın. Näýlik erwet sözler? Soň Allah'ın özü diýe. Soňam näme şular üçüsi Allah diýe. Allah da şol üçün bir bölegi diye. Şeýle bir küfür bolan, şeýle bir adam eşlerine korkudan ennam jan näme tüýler tiken bolýan şeýle bir aňryjy erwet sözü orta atýarlar. Allah şol adamlar, şol kişiler kafir diýip aýdýar. Ve şu sözün erwetliginden dağlar, daşlar, yerler, gökler ýarlaýjak boldy korkudan diye. Emma biz bugün kuna bu zatlardan habarymyz ýok. Biz gaflet uykusuna gezip börs. Ay gowrumyz hoşa diýär, biz hristiýanlar işimiz ýok, şoňa meňde şeýle guruşmalar aýdylýar. Şul bayram şoňa esaslanýar. Eger şul küfür inanç musulmanlar bir suukluk bolan bolsa di, yarım damjasyny dälim şu dünýädäki dünýäň suwlaryna atsak, älim jahanyň deňizlerini, ummanlaryny, derýalaryny, çaýlaryny şul yarım damja şu küfür şu söz hemmesini bozardy, zaharlardy. Tagamnam, isinem hiç görür ýalak etmezdi. Şu näme zaýalardy şu hemmesini. Şu derece erwet zat, şoň bir damjasy eger şul aýdylan söz, şu küfür söz bir damja bolan bolsa, yer ýüzüniň deňizlerine, derýalaryna atylan bolsa hemmesini bulardy. Hemmesini näme erwet ederdi, zaýalardy hemmesini. Şu derecede erwet söz. Musulman adam bul onancyň ýanyna bolmaly. Musulman adam buňa inançyň baglanşygy bolan, buňa inançy baglanşygy bolan hiç zadyň ýanyna bolmaly, hiç il baglanşygy bolmaly. Emma biz musulmanlar gafletde ýazyp Allah Teala diýär Meryem suresi Kur'an-ı Kerim'de 88. 89. 90. ayetinde وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنْشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا. Rahman bolan Allah oğul edinli diýdiler. Siz gaty erwet söz orta atdyňyz. Bu söz sebäpli asmanlar bölek buçak bolup, yer ýarylyp, dağlar çympirak boljak boldy.
yer gök şu küfür sözü götürmedi diye. Yer gök, dağlar, daşlar korkudan titredi diye tefsirçiler. Şirkten, küfürden, şu zatları eşlerine bilenine, şun ağırlığından, şun yamanlığından yer gök titredi diye. Şeyle var Allah'a töhmet, Allah'ın peygamberine töhmet, insana töhmet eten de adam näme? En bir gow var yani adamla töhmet atılsa hiç şol näme? Bağışlanma dilese soň ömür ötünce ýadymdan çykmaýa. Yani bir kakana ejene töhmet atsa unutmarsın. Bir erwet töhmet atsa özüm. Alem jahan yaradan, alem jahanın eýesi, bizi ýokdan bar eden, bizim rızkımızı beren, alemlerin Rabbul alemine, alemlerin Rabbina Allah Teala'ga töhmet etdiler. Allah'ın oğlu var diyorlar. Allah'ın peygamberine töhmet etdiler. Allah'ın özü diyorlar. Nauzu billah. Allah saklasın. Yine şu bayram Müslümanlar onlar şu küfür ananca esaslanıyor. Biz bir şun erbetliğine yamanlarına düşünsek şun aydilenlerin özü şu bayramdan el çekmemiz için bize yeterlik Müslümanlar onlar. Ama biz gaflette gezip varız. Biz okamız yok, biz kitabımız, Kur'an'la işimiz yok. Biz şeriatla işimiz yok. Bize yemek içmek gerek bize. Keyfi sapa gerek, haramlık gerek bolupdur bize. Har delil bolup kapırın izine düşüp varız. Oylanmalı şu zatlar, Müslüman doğanlar.